Ronaldo'nun Türkmenistan'a gelme ihtimal. Arkada topori Afrikanın Çempionlar Ligası 2 bäsleşiginin 8-1 finalını şu 3 klubun biri bilen duşup biler. Birleşen Arap Emirliklerinin Al Wasl, İordaniyanın Al Huseyn ýa-da Sauda Arabistanın Al Nasr. Turnirin günwatar zowlugyny bäsleşen Türkmenistanyň çempiony öz toporuny 2-nji orny eýeledi. Düzgünnama laýyklykda 2-nji orny eýelen toporlar play-off'da öz zowlugynyň beýlik toporlaryny 1-nji orny eýeleýän klublar bilen duşýarlar. 8-1 finalyň biçe çekilişigi 30 dekabrda bolar. Eger onda Türkmenistanyň arkada topor bilen Sauda Arabistanyň Al Nasr toporunyň bijeleri bir toporçada çyksa, futbolun meşhur ýyldy Cristiano Ronaldo'nun Türkmenistana gelmek ihtimallygy bar. Siziň pikiriňizçe Jan Koýarly Ronaldo bilen Türkmenistany surata düşüp bilerlermi? Pikirleriňizi tesvirlerde belläň.